Salam eziz ildeşler, mähriban watandaşlar! Agşamyňyz haýyrly bolsun! Bilşiňiz ýaly biz bu gün birnäçe türkmenistanly bolup, belarus halkynyň Nýu-Ýork şäherinde geçiren protestine gatnaşyp öz goldawymyzy bildirdik. Plakatlarymyzy getirdik, baýdagymyzy göterdik. Belarus halky hem öz gezeginde bize minnetdarlygyny bildirip, ertirki geçirjek Türkmenistan üçin geçirjek protestimize gatnaşjakdygyny aýtdylar. Eger suratlary, wideolary gören bolsaňyz, şo ýere ýygnanyşan adamlaryň sany birnäçe ýüz adamdan geçdi. Ine eziz ildeşler Watan nädip goralýar? Söz azatlygy nädip goralýar? Hakykat nähili gazanylýar? Biz hem şeýdip Belarus halkyndan görelde alyp, bir ýere gelip, Watanymyzy goramaga ýola çykmaly. Ýetişip gelýän ýaş nesle öz hak-hukuklaryňy nädip gazanmalydygyny, söz azatlygyny nädip gazanmalydygyny, batyr bolup, Watanyňy nädip goramalydygyny görkezmeli, terbiýe bermeli, nusga bolmaly şol ýaşlara. Şonuň üçin Watanyňyzy söýýän bolsaňyz, Watanyňyz üçin alada etýän bolsaňyz, diňe internetde däl, ertir Nýu-Ýork şäherinde sagat onda 180 Grinwiç köçesinde türkmenistanly raýatlar bolup ýygnanyşýas, siz hem geliň, siz hem şo taýda durup öz goldawyňyzy görkeziň, Türkmenistan Watanyňyz üçin göreşmäge taýýardygyňyzy görkeziň. Sag boluň.